Salam mehriban tele tomoşaçylar. Türkmen Awaz tele ýaýlymyndan sunugatym köňül ganatymaly getbeşimi täze sany dinleýär. Edilişler. Getbeşimiziň şu günkü sanynyň hormatly mehmany Türkmenistanyň İçeri işleri ministrliginiň Aýdym Saz toporunyň çeperi ýol başçysy, Türkmenistanyň sunugatda at gazanan işgäri, sazanna kompozitor Hakberdi Hudaýberdiýew. Hakberdi Halipa getbeşigimize hoş gördük. Halipa, getbeşimizin esasy maksady döredüjülük işgäriniň bir kalbyndaky gözellükleri, şoň döredýän ajaýyp eserlerini halkymyza bir gurrundyň üstü bilen, şolaň döredüjülük eserleriniň üstü bilen halkymyza ýetirmek. Gahrman arkadamyzyň ýol başçylygynda şu ýyl Türkmenistan beýik ýüpek ýolunyň ýüregi ýyl dowam edýär. Bu ýyl başlaly bäri her bir iýleşimiziň, her bir aýdymçyň, sazandan, sunugat döredüjülük işgärleriniň bir kalplary buýsonçly. Öz döredüjülük eserleri bilen, täze eserler bilen halkymyza bir öz sowgatlaryny ýetirýärler. Gepleşimiziň başyny şular bilen başlasak. Hormatly arkadaşlar, Bahtiyar döwürde ýaşady. Sunugat medeni işgärleri men özümden taraly döwür görmedik. Yani şu döredüň eserlerimizi ýaýmak diýetmi, şähertlemede düşündiren ýaýmak. Näme deňil derejede onu da hormatly arkadaşlar Bahtiyarlyk zamanyna. Bir ähli wagtda hormatly arkadaşlar göreldi. Biz ganatlandyrýan hormatly arkadaşlar şu döret berýän şertleri. Elbetde. Halipa şähertlik ýoluny açyp berip bir kämilleşýän bizine özümizden deň kämilleşýär şular bilen, ýaşlar bilen. İlkinji nowat hormatly arkadaşlar döret berýän şertini köp sawatna diýen. Biz sunugat medeni işgärlerini başymyza göwe getirdi. Ýani biz şeýle jogap kelsi duýup şähertlemizde buýsanyp şular halipalyk edip şoraty özümden şular bilen kämilleşip bir batsyny işgär hata edýän özümi şu hormatly arkadaşlarymyň döret berýän şertinde bize halipalar edýän anamyny elbetde şu şertlerde şu giýjämiz günni etmäçe işlesem bize şoň özümizde buýsanç gelecekde özümizde de bir açyp şonu borç hata edýän umman. Hakberdi ağa söhbet döşlemizin şeýerine sözümüz gowy bolmaz ýaly. Hormatly prezidentimiziň size sowgat beren şu akordeon saz oralyna bir ajaýyp saz eserleriňizden ýerine ýetirip beräýsiňiz. Hormatly arkadaşlarymyň şu akordeon saz oralyny çalardy, sowgat berýärler. Arzulyň hasyl bolýan zamanyny ýaşaýatdy. Hormatly arkadaşlarymyň nazaryny hiç bir da sowgat etýär. Çağlar büyütünüp akordeonla çalýarlar. Şoň üçin prototip eden hormatly arkadaşlarymyň ömrüni uzak bolmagyny dileýän. Täze şu alhamda sana berilen gurully öz milli sunugadyň ýaýmak. Şoň üçin men arzu edýän kardeşlerime de şähertlerime de şu arzulyň hasyl bolýan zamanyny çekseňiz rahmet. Hemme tarapdan hormatly arkadaşlarymyz şu sunugadyň tarpasyny sowgatlary bilen beğenirýän açyk uluwet bilen ýerine ýetirip bereýin.
Tök yolun yürek olan bütün dünya geografik taýdyn yerleşigi boýunça Türkmenistan bir merkez adydy bir ulluhan orneýle yani deňizimiz var, bizim düzümüz var, garawym çölümüz var. Dünya medeniýetine goşan gymmatlyklygymyz, halymyz, bedawatlygymyz. Türkmeni milli türkmen telpekli kırmızı donny ya eşiklerini dünya tanýada biz güçtepdiğimizi daşary urtlar öz dillerini Türkmen diline yerine getirýärler. Köpürli sungodam Türkmeniň bir esas gaýratyny Türkmen pesbärligi, mihman kabul etişi. Ine sungot şeýdi wetýärde birek bilen sungot medeniýet işgärleri günnüň biledekçi bolup durýar. Biz wagtçylardyň özümiň bir batladym hata edýärler. Şu hormatlar kadam döwrüni, şu döredilen şertlerde bir geçmiş sungodymyzy şu döwür baglanşdyrmak. On ulluhan jogapkärçiligi wa taýýany. Şu eserleri hormatlar kadam döwret galanyny çykan bize gollanyp bolup durýar günnüň. Şu kitaplaryny ähliwatda ýazylan şu ýylyň bir aýratyn tapawdy men özümde köp dadaşdym taw. Türkmen beýik ýolun ýüregi bolan mirasym içinde dost doganlyk sungoda sarpy şu döwürde sungoda edilýän mümkinçilikleri, döredilen şertler diňe bilim bek guşap şulara buýsanyp işlemek galýada bide. Hakberdagy şu täze döreden saz eseriňizi şeýle bir tebigatymyzyň obodan yerlerine surata düşüripsiňiz. Şol şekilläýdinden pursatlar ýetirel, soňra söhbetleşmemiz dowam eder.
berdagy saz eseriňiziň şekiller şeýle ýerine düşüpdir. Bu saz eserini siz Lewap welaýatynyň Köýtönmäg etekleriniň bir gözel ýerlerine surata düşüripsiňiz. Şeýle owadan ýerler saýlamaklygy size kim maslahat berdi? Hormatly arkadaşlarym, Amul Hazar göz başyny Amuldan alyp gaýdýardy. Şoň üçin ilk Amul galada bir seýledip, bir seret beren pursatlymy dogry hata etdim. Biziň tebigatymyz gözel, Türkmenistanyň içinde haýt günjönanyň ýöneşi Lewap welaýatynyň Köýtönmäg hukman gözüňe gelýärdi. Dağlaň odanlygy, brili. Dağa seredinde, umanam dağ deňiz dörüj zadymy alham joşurýardy. Ta dörüj zadym tebigat boýunça bir nämelerden misal üçin daň seherde bir nepesim durulýar, ýani dağlar, deňizler, çölümi, şu nepesimizi ýani alhammy joşdurýan zatlar biziň gözel Türkmenistanymyzda bardy. Şoň üçin şu Köýtöniň dağyna çykyp bir sertal durýan ya eser şu taýdymy näçe alhamlan inni keçsek eserlenmede göz baş bolur şu taý. Biziň gözel tebigatymyzyň özü bir saz eserine meňzeýärdi. Her bir pasla, her bir gözelligi şol saz eseriniň bir obodonlugy ýaly şoň adamyň kalbyna ornutyp ýaşaýşy tebigatymyzyň gözelligi her bir dörejilik işgärine alham berýär. Bizine spektakla tomaşa edeli ýa bolmasa kino eserine tomaşa edeli şol belli bir ýerine saz eseri ýanlanyp başlanyny adamda şeýle bir tolgunçly pursatlar dörýär şol pursatda. Olum saz dünýäsiniň jadyly bir inçeligi, şoň bir jadyly güýjüde. Spektaklyň her bir mektep olan dörejçi çeper filmi var bizim Şükürbaş. Şonu halipamyz Nurhamedin ýazýan sazy, şu eýem şu iki jüpüne düşüp, şu gurulap, şu eşitmedim şu sagy gelip durdy. Men şu nämedir misal getirýän, olaýam bir köp zadyň pikirlenip edilýän, misal üçin galýasy kino eserini, emma spektakl bolanyny şu hergedek täze güzlenýärde, oýnaýardy. Şoň ulluhan tapawdy, iklenlik şekil bolsun, aýdym bolsun, kesip bolsun, iki utgoşup bir-birini götürmeli. Aydınçı aydanını sözülü beyan ediydi aydın maniyetini. Yani sağdan nankı, sağ kurulun sesi vermekte, esas o azdı. Şu dinleyici dağına da, edin eserini, şoları duysa, sağdan güyücüm sonuna deyip hata ediyor. Sağ gidenini, şeklini görmeyene de şupla kinodan, ya şu eser spektakıllan ya bir aydınçın yerini tiren aydım ya sağ deyip tanılıyada, halk bilyada. Şoň üçin muňa arasynda ulluhan zähmet ýatyr, şu sazyň jadylyjy güýjemini şu zatlardan ibaret diýip düşünýänler. Iň süýji tagam. Türkmen milli tagamyz palaw. Halaýan reňkiňiz. Ak, gyzyl renk. Adamlarda halaýan häsiýetiňiz. Pesbällik, hoşgulawlyk, göwnaçyklyk. Adamlarda halamaýan häsiýetiňiz. Jogapkärçilik duýmaýan adam halamak. İlkinji ýerine ýetiren saz eseriňiz. Akçy kepdirimi, ilkinji akordeonyny ýerine ýetiren sazym. Siz sazanna bolmadyk bolsaňyz, haýsy kär saýlap alardyňyz? Elbetde mukaddeskär hata edýän mol manardy edýärdim. Akordeon saz guralynyň başga haýsy saz guralyna erketmek islerdiňiz? Elbetde dutar saz guraly, hem gitara saz guraly. Yani men çalyp bilemek, dinlemäni gowurýan.
şu ýerde şeýle sowal beresimmelýär. Sade eser bolsun, ya bolmasa suratkeşiň döreden sunugat eser bolsun, ýa-da aýdymçyň döreden bir aýdym bolsun. Şoň şowul çykmak üçin näme hükman gereksat? Egerde aýdym eseri boljak bolsa, şahyryň goşukdyny bilmeli kompozitor. Egerde 3 bolup bile ýygnanyşyp maslahat etseler, hasam ýerine düşürdi, görürler-de hormatlar kadamy. Halip olamyzlar Nur Halmaýew, Gurbanlar Eriýew, aramyzda gelip bir atel garya diýip, bize näil miras eserler goýdular halipalar. Şolar üçti birleşip ýagny goşukyň näme diýjek bolýar, kompozitor näme diýjek, şu ahyryny ýerine ýetirdi, şoň üstünde bolup maslahat edilýär-de. Şonu eser şowlu ola bize günüňün görürler, ködüler kompozitorlarymyz, halipalarymyz. Ben özüm şolar ýazyrak diýinçim. Belli bir aýdymlar bolýar, bir aýdymça şonu dol ýaýmasa finansmalam däl, gata edýär. Aýdym bir özüniň derejesi, deňi şu aýdym şowul çykjak bolsa, aýdym döredlerini ol islan aýdyp biler. Ýöne şu aýdym goşgusy, sawy, bir göterýän belli bir aýdym düşünýän ýazylýan ýagdaýlar bolýar-da. Şoň üçin şu taýda hemme kişiň bu jogapkärçiligi diýip düşünýän şahyryň, kompozitoriň ýerine ýetirjiň, şolar bir ýürli maslahatlaşyp, halipa bilen maslahatlaşyp, bizim halipalarymyz var. Ýaşyň öz pikirini dinlemeli. Şunu men ýazdym, şu şeyler aýtsaň gowular, men şeýle gözüme getirýän diýsen aýdar bolar ýöne. Şoň pikirini aýlyp, şonu utgoşdurmakda, şonu zehinini açmakda. Bu hormatlar kadamy öz bizi görürler. Aýdymlaryň özüniň ýerine ýetirişi, atçyklar bilen dinjal şuwatda bize nusxada görürler ýa-da türkmenimizde bu ýetene. Mehriban iýleşlerimiz eýem tomoşaçylarymyz bilýänler, siz ýaşlyk teleýaýlymyndan ýyllar we uçgunlar gepleşigini alyp barýaňyz, çağlar bilen işleşýäňiz. Her bir çağaň öz dünýäsi bolýar, şolaň öz islegleri bolýar, belli bir zada höwesleri bolýar. Inni şu akordeon saz guralyna, umuman her bir saz guralyna da 2 ýaşdan başlasaň gowy, inni şu saz guralyna bir başlamak isleýän, şu saz guralyny erketmek isleýän körpejejiglerimiz bardyr. Enatalarymyz bardyr, öz çağlaryna şu saz guralyny erketdirmek isleýänler bardyr. Körpejelerimiz belki höweslikleri bardyr. Neçe ýaşdan başlasaň has bir yerlikli bolýar. Sağan dehin umuman, sağlarla işlemeyen goğuryanma, sağlan dünyada kazıklı men için. Şu akordeon sağırol vardı aytsamdan, yürüt sağ mekteplerine 6-7 yaştan deyem kabul etip oluyor. Yönü tavuk ben tecrübemde burada da göz getirdim de. Şu kainatı özünün goğuryan sağırolunu sağını çaldırat geliyor da. Bu tarvağı, zakvaya, sağan özünün isleyen rolunu gözüne tutmalı. Kurollar ardaydı, istenin kurolun bir çemilesi var, tetalisi var. Akordeon sağırolum, Türkmenin estradasına bizim halipamız Mehmet Şarif girdirdi. Çağların, hormatlar kadar soğut veren akordeonlarına buysun çalıyorlar. Akordeonlarda. Neme alamat çağlar, şu sunuğunu koylayan sarpan duyuyorlar. Dülüka kaka öyle bir eser döröttük. Şekilli görünüşe geçirdik. Şu yanında şehirdim da. İkinci sınıf mektebim akordeonçu, şularını kaptanını hem oları görkeyen hem ular çünkü mektep hormatlar kadar benim akordeonlarını soğut veren akordeon buysun çalıyorlar. Solun güdünde men inniki etçekli atlarını bir maksat koyuyorlar da önüne. Bir halipan sunuğu işlerin beğenen fırsatlarda çağalın şu sunuğu da duyup ımtılşı.
berdaga siz çağalar bilen işleşmän gowar ýanydyňyz. Sebäbi bir çağa dünýäsi ol bir üýtgeşik dünýäde, lezzetli dünýä. Ondan bir her adam şoň bir gurlaýan sözlerinden, şoň ilkinji ädimlerinden çağa dünýäsinden lezzet alýan bolsa gerek. Sizin öz perzentleriňiziň içinde, agtyjaklaryňyzyň içinde bir sunugat ýolundan gidenler barmy? Maşgalaňyz barda getmişimizde bize bilmek gyzykly. Bir oğlum bir gyýdymma, Ferhat, gyýdymyň ady Leyli. 3 tane atyjagymma, yani Jelaleddin, Nezmeddin, Goloýda bir gyýda atyjagymyz boldy, Ýasemin. Doğru. Onun Leyli gyýda atygymdan 2 tane atygymma, yani Mehek, Melek. Ine şolarda sunugat üçüni görýänmi. Şekilli düşen Hawa. Öz ýaşlyk döwrüňizi. Sony Türkmenova dörüz topar bilen maslahat etdik, meni golladylar. Men ýaşlygym bile baras. Feýgi diýip bir saat bardyr. Sonra men öz ýaşlygym sonra gapdalymda oturan atyjaklym men. Sunatda da şekilli görünüşiň aýratyn tarabda şo aýdymlary, faallary şekilli geçirmäge mümkinçilik berdi hormat arkadaşlar. Sonra bir feýgi temada bolup bile, eri tema muhaddesatlar känne. Sonra görkezdim diýjekler. Atygym ni bir dip çalıp aydım bir ýyly sunuwady geçýänler däletde dünýäni görkezýär. Ýene taň borusy çağ zihin açyp bir ýolu gönükdirmek. Egerde üşüge badiýan sunuwat bedeni dişgär çykarym hadýan atyklamdan ha. Belki. Akberda inni şol söýüg hakynda şekilläýdymyda gaýdyk gelesmeli, şol şekilläýdymyň bir şekiller şeýle bir ýerine düşüpdir. Öz ýaşlygyňyň döwrüne görä suratlandyrypsyňyz. Şol eşiklerim, şonda görnüşlerim hemme zat sadlaşyp gaty gowy bolupdyr. Şu sad eseriňiziň dörüşi nähili? Onda da edil şu sad eserini şol şekilläýdim döretmek duýgusy size nähil döredi? Meni eseri ýerrak gatda döretdim men. Meni şu adamyň aýdym höküminde ýylda aýdym çymy Hazy Ýazmamedow onu aýdym ýerine ýetirýär, söýenim diýip. Men onu sad eseri höküminde ýerine ýetirdim de, ýani ştaýda prototip peýdalanyp şu Türkmenowadyň dörüş toporuny minnetdarlygym bildirýän sag bolsun aýdýan. Tuğuk berdi öyle aydın çolondan rejissörlük etdi. So men ýaş döwrümi, ýani eňneşik bilen duýmakda. Hemde bir türkmen gyýdyna mahsus bir ediplik bolýar, ýani bir duş fursatlary bar, baň ýani saat beýan etdirýär. Ýaşlykly balanşda itlendik dörüjli adama täsirli bolýar da, ýatlymy bolýar. Şoň üçin soň aýratyn tarapy sadyň bir ýyl şekil bilen utgoşup gabat gelmegi, şu döwrü berýänligi, şekile geçirilerine bir hünärmenle maslahatlaşyp etsem, haýyryň şeýle täsirli bolýar. Dinlejim gowy kabul edýär.
nusxawy saatlarymyzy, aýdymlarymyzy gyzyklanýansyňyz, öwrenýänsiňiz ýöne daşary döwletleriň sunat eserlerini, nusxawy eserlerinden diňleýänleriňiz bardyr. Söýüp diňleýän aýdymçy sadanalaryňyz bardyr. İslenlik sunaty nusxaw diýilýär-de. Ilki öz buýsan öz nusxaw kompozitorlar maňa geçik. Men özümiň bir batly sunat medeni işgär hata edýän ýurtsaçlyk mekdepde okanýarym. Bizim Düýp halipamyz Türkmenistanyň halk raýysy Nur Halmamedowyň elini maňa bilmem mesir etdi. Bir bahtiyar sunat işgär hata edýän öz Aman ağa jykyň eserlerini halipamyz bolan. Çar Nuriýewiň eserleri bular umman öz millilikden alıp şolun eserleri dünýä çykýar. Dünýä nusxaw kompozitorlaryny alamazda men özüm ýani diýip bir kompozitor bar. Ýani ol dünýäde bar gowsadanlary ýygnap şu özü hem dirijorlyk edýär hem klawiş taýy roluny çalyp şoň sunada maňa ýakyn görýän özüm konsertlerini dinleýän islenlik millete mahsus ritmler, ähenler diýär 5-8, 7-8, 11-8, 11-16 şol eserini görýär. Şoň üçin şu ýanyny özüme golga hata edýän. Kompozitorlarymyzyň içinde alamyz öz döwürdeşlem maňa. Roşen Nepes eserlerini goýýar, bile işleşýär, maslahatlaşýar. Arzu Hudaýberdi şäherdim özüm eser saýýar özüm usatykly ýerine ýetirýär. Atdy Gurban ýazyp, Nepes Nurmuhammedow. Şular Süleyman Garabaýew, şularyň özleri, şu halipalary görüp özlerini bir ruh saýýardy. Şu esas bir aýtmaly beýendirýän zat. Ýani halipalyk şähertlik ýoluny kämilleşip, näme üçin asyrdan asyra gelýär? Türkmeniň tebigatyna gelişýän gurallar bar da ýagny. Bizim garga tüýdüğümüz islenlik döwletde islenlik aýdym gapdaryny şu Türkmeniň garga tüýdüğü sesi bildirýär. Ya dutarmyz bizim. Bir şirin dutar. Gyjamyň bir şirin owazy. Hakberdaga. Siz nämeden lezzet alýaňyz? Näme bilen gyzyklanýaňyz? Men özüm gyzyklanýan adam spordy gowarýan. Türkmenistan Içeri İşler Ministrliginde hepden her günü bir sport geçilýän günler bolýar-da. Suwda ýüzme gowarýan. Särde kärdeşim bilen söhbetde gowarýan. Gahrman arkadagymyz ene tagdym mukaddeslige tagdymatly ajaýyp eserini çağa öz ejesini onuň ýylgyrşyndan tanaýandyr diýär. Ýa-da şeýle fetirler bar. Dünýäde iň kämil döredilen eser hem ene hudussyr. Sebäbi ol ýürek arzularyndan döreýär. Yüreğin goýup döredilen eser bolsa nusxalyk esere urilýär. Häzir maňa ejemjanyň janyň sagmydyr diýen sözlerim edil şol hudu ýaly tükönüksiz mehribanlyk bolup eşdilýär diýär. Şu sözler diýmek bilen gahrman arkadagymyz ene bolan söýgün, ene bolan duýguýyny arşa çykarýar. Döredijilik adamsy hemişe bir duýgular näzik bolýar. Gahrman arkadagymyzyň döredijiligi biziň hemmemize bir nusxalyk. Gahrman arkadagymyzyň döredýän eserleri umuman her bir babatda da bize uly görüllü mektep bolup durýar. Hakberdaga ses sadanna ene ýylgyrşy, ene hudusy, ene mehri bul her bir adamyň kalbyna tükönüksiz lezzet paýlaýar. Siziň döredijiligiňizde ene bolan söýgü nähil täsirini ýetirýär? Bu soru yaman iňçe soru. Yani hormatly arkadaşlarymyň jümlesi eýem şu bize mektep bolup dur. Taýy eseri dolu tornukly onuň gow aýdym bolmaýar, ýazgym bolmaýar. Köp tarapdan ýüzlenesim gelýär. Men çağın diline bir ýüzlenesim gelýär döret hökümine. Ya çağın ene bolan söýgüsi ulluň kudanam öz bolsa has ýakyn. Çağın diline çağa olup ene ýüzlenmek. Sunod içinde hemme zat bar da ýagny ol hem aýdym suratkeşligim bolup biler. Ýöne men özüm kompozitor taýynyň hökümine sade eser bile veresim gelýär. Aýdym sade hem çağın dilinden. Şonu men pikirimin bir bölüjüni berilsem umman ol. Hemme taraply çeperçilik egerde taýyn bolmasaň şoňa kämilleşýän garaşmalym diýende men özümi şu eserleri okap şoňu düşerim diýen.
Gahrman arkadağımızın ene taqdimi Kodeslige taqdimatly kitabynaky her bir dürdäne setir yüreğine ornaşýa, yüreğinde ornalýa. Gahrman arkadağımız şu ajaýyp eserde inçe sözleri beýan edip, şol sözler hiç bir adam biparhoýanok. Hak berdagy iş pursatlaryňyzdan gurrun berseňiz, işleşýän aýdymçylaryňyz, sadanalaryňyz bardyr. Hormatly arkadaşlar, ýylyň festiwaller geçirilýär. Türkmen Altyn Asyryň bätesiniň çänlerini ýanglandyarym, merjendäleri, hormatly arkadaşlar geçirýän bayramçylyklaryna, bir de anam edip eminge taýlaýarlarda illa ýaşlar we dehin ýaşlar Türkmenistan durulkunjynyň ýaşlary işleşmän gowurýan. İlkinji nowatda çağlarly işleşmän gowurýan. Çağlaryň bir öz dünýäsi we olar näme diýsen şu bolşýal dogry kabul edýärler-de. Ýyllar aýdymçylardan özüme ýakynlar bar. Ýa-ni aýdymçyň has duýgudaş bolýar. Olardan Nuri Adrezep, Haziyaz Mamedov, Ruşat Gurdow, Parahat Amanurdiýew, Sahdurtyn Hojakow, Züleyha Hakaýew. Döreden aýdym şeýlere bolýan kompozitor bolýan, çalýan kompozitor bolýan artyk muştara bar eken, ýani öz eserim bolýan ýa öz halan eserini saz hökümne diýerli tirip bolýar. Olar bir dinleýijiň ýüregine bir täsir etmekde, elbetde ýerine tirjiň zatlygyny okuýana da bagly. Şu ýan haýdymçylar bilen işleşende özüm men beýan etip bilýän. Olaryň pikirini dinläp, elbetde şu bir-biri soňa diýşärli düşünende gowether dörýär-de. Onun için gelecekte kino sahadyny ýazma maksat goýan, kino filme saha ýazmany, spektakllarda saha ýazmany. Aklymdan öz büýüjüm tiňak görýän, hormatly arkadaşlar, batyar döwrüne ýetdik şu derejä. Odan sahnalarda ýyldızlar bilen çykyş etmek. Şu anam diýip ullu hanlaryň maniýetini şu halife bolup ýetemli has göz ýetirdim-de. Anam ullu hanlatda şeýle batyarlyk zamanyna şu edilýän anamy özüme borç hasaýdym. Hormatly arkadaşlar, ählatda özüme halife hasaýdym. Döredýän aýdymlaryň özüniň ýerine ýetirmek. Atyjaklaryň daşyny ýüşürip bir täze eserin üstüne işleýän protokollary biz üçin mektep şu hormatly arkadaşlar şu bize edýän anamyny ödümi üçin giýjäm, günýet işlejekdim mundanlar ýa-ni. Şonuň medeni diýişgärlerimi, ýa-ni kärdeşlerimi çağırýan men hormatly arkadaşlaryň daşyny berk jes turup Türkmeniň ödün dünýäýe aýyp şu ýaş şähertlerimizi gowunup bir kararlymyzy, batyarlymyzy, Türkmenistanyň ýeten derejesini wasp etmek, hormatly arkadaşlaryň batyar döwrüne öňümizde bir maksat goýan hormatly arkadaşlaryň döret berýän şertler üçin köp sag bolsun aýdýan. Bir batsyň diýişgär hata edýän özümiz hormatly arkadaşlaryň batyarlyk zamanyna şeýle döredilýän anamlara, şeýle döredilýän şertlere jogap ýyjam günne diýişler. Hormatly arkadaşlaryň türkmeniň milli medeniýetini sunudymy dünýäýe aýyp bir de göreli bolup otyr. Şonuň üçin hormatly arkadaşlarymyza şu döret berýän şertlerini köp sag bolsun aýdýan. Hormatly arkadaşlarymyň belen taşy aman, iýil ýurt, dünýä häkmet işler, el damry başlyk etmeň tüýtüründen arzu edýän. Arzularyňyz hasyl bolsun, Hakberdi Halipa. Bizem size badama sahnada tomoşaçylaryň ilk çarpyşmalaryna münasip bolup, ajaýyp saz eserlerini döredip, şol saz eserleriňiziň dinleýijilerin kalbyna ornalmagyny arzu edýär. İnsan hemişe sazyň, owazyň aşygy. Ajaýyp saz eserleri insanyň kalbyna ornutup ýaşaýar. Gahrman arkadaşymyzyň ýolbaşçylygyna her bir toýlarymyzyň, bayramlarymyzyň bedeni bolup aýdymlar, sazlar belekden ýanglansyn. Halkymyza diňe bagtly günleri ýar bolsun. Kalbyňyz, ýaşaýyşyňyz, ömrüňiz, durmuşyňyz owgudyn bolsun, eýip tele tomoşaçylar. Ýene-de ýaşy günlerde diýdarlaşýança hoş wagt.